Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen resmiýetleri hökümet maslahatyna transxabar barada soňky döwürde ilkinji gezek dil açdy. Ýakyna Türkmenistanyň wekiliýeti Brüssele sapar edip Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejeli energiýa resmiýetleri bilen duşuşdy. Duşuşyň dowamyna Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky energiýa hyzmatdaşlygy, şol sany transxabar gaz geçirjisiniň mümkinçilikleri maslahat edildi. Bu barada Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň energiýa pudugyny gödäwçiligi diýen orunmasary Murat Geldimereýew 22-nji oktýabrda geçirilen video şekilde iş maslahatyna prezident Berdimuhammedow hasabat berdi. Ýatlasak şu ýylyň 11-nji 12-nji oktýabryna Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Meredowyň ýol başçylygyna Türkmen wekiliýeti Brüssele sapar edip onuň dowamyna Ýewropa Birleşiginiň daşary gatnaşyklar we howpsuzlyk syýasaty boýunça ýokary wekili Federica Mogherini hemde energetika birleşigi boýunça Ýewropa Komissiýasynyň başlygynyň orunmasary Maroš Šefčovič we beýleki energiýa resmiýetleri bilen aýry başga duşuşyklary geçiripdi. 22-nji oktýabrda Türkmen resmiýetleri transxabar gaz geçirjisi barada jemgyýetçiligi açyk görnüşdi. Soňky döwürde ilkinji gezek hökümet maslahatyny gurrun gozgody. 12-nji awgustda Hazarýaka döwletleriniň Kaspi konwensiýasyna gol çekmeginden soň durly habar serişdeleri, energiýa bilermenleri, beýleki käbir döwletleriň hökümet wekilleri transxabar gaz geçirjisi barada gurrun edýän wagty Türkmen resmiýetleri dymyp gelipdi. Döwlet medeniýetiniň soňky ýaýradan resmi habaryna Ýewropa Birleşiginiň transxabaryň gurulşygyna hemde Türkmen gazynyň Ýewropa bazaryna iýerilmegine uly gyzyklanma bildirendigine ünsü çekilýär. TDH-nyň maglumatlaryna görä Ýewropa Birleşigi tarapyndan gepleşiklere gatnaşyjylar bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine maýa goýum çekmäge kömek ödürläpdir. Türkmen resmiýetleri bu proýekti durmuşa geçirmek üçin inni diňe gatnaşyjy taraplaryň razylygyna hemde halkara ölçeglerine gabat gelýän ekologiýa şertlerine zerurlugyň bardygyny ananýar. Taslama gatnaşýan taraplaryň biri hem Azerbaýjan bolup durýar. 25-nji awgustda habarçylaryň öňüne eden medeniýet çykyşyny Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bu taslama wagtda gazy iýerýän tarapyň belli bir netije gelmelidigini ýatlatdy. Ortiýetiň daşary işleri ministrligi Kaspi konwensiýasynyň kabul edilmeginden soň ýereden beýanatyna transxabaryň gurulşygyna daşky gurşak boýunça mesele ýüze çykan halatyna Hazarýaka döwletleriniň ählisiniň bu meseleye gatnaşmagy hukuklydygyny talýar. Türkmen medeniýetyne görä transxabaryň üstü bilen Ýewropa bazarlaryna 30 ýylyň dowamyna her ýyl 30 milliard kub metr türkmen gazyny iýermek gödüňünde tutulýar. Beýleki bir tarapdan Ortiýetiň Gazprom kompaniýasy 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gaýtadan türkmen gazyny satyn alyp biljekdigini aýtdy. Kompaniýanyň başlygy Aleksey Miller şu ýylyň 9-njy oktýabryny Aşgabatda eden saparynyň dowamyna medeniýetde eden çykyşyny Ortiýetiň Türkmen TV gazyny täzeden import etmek ähtimallygy barada gurrun etdi. 18-nji oktýabrda Türkmenistanyň daşary işleri ministri Reşit Meredow Bakuwa sapar edip Azerbaýjanyň kärdeşi bilen duşuşdy. Ýöne bu duşuşyň dowamyna transxabaryň ara alınıp maslahatlaşylanlygy ýa-da däldige häzirlikçi ämälimligine galýar. Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi Meredowyň Azerbaýjana eden sapary barada henüz resmi maglumat ýaýratmady. Ýöne Türkmen döwlet habarlar gullugy bu saparyň jemleri barada çap eden habaryna iki ýurduň arasynda hazırda hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleriniň ara alınıp maslahatlaşylanlygyny belledi. Reşit Meredowyň 11-12-nji oktýabrda Brüssele eden sapary, şondan bir hepde soň 18-nji oktýabrda Azerbaýjana eden sapary Ortiýetiň türkmen gazyny ýaşyl çıra ýakmak ähtimallygyny 9-njy oktýabrda mälim etmeginiň edil ýyzyanyna gabat geldi. Galy bersede Türkmen medeniýeti Ortiýetiň Gazpromynyň Türkmenistanyna gazy gaýtadan işlemekde, gaz himiýa pudugyny ösdürmekde bilelikdäki taslamary durmuşa geçirmäge gyzyklanma bildirýändigini belleýär. Ýöne haýsy bilelikdäki taslamadan gurrun edilýändigi agdalmaýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepiliyet edýäris. Gepleýär Azatlyk radiosyň habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin.
Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryň käte tutuş maşgalalaryň ýurdun daşyna çykmagyna päskelçilik döretmegini dowam etdirýärler. Köplenç uçara mündürilmedik ýolagçylara munyň sebäbi düşündirilmeýär. 23 oktýabrda Adatlyk radiosyna häzir Türkiýede ýaşaýan Libabyň ýaşaýjysy ýüzlendi. Onuň söýlerine görä gyýdyny oğluny we 2 tany ýaşakdygyny Aşgabatdan Türkiýe barýan uçara goý bermändirler. Gyýdym hiç sady düşündirmänligini aýdýar. Libaba baryň we ruhsat alyň diýipdirler. Özümiz Libabdan nämäniň ruhsaty hiç sady düşündirmändirler. Olaryň pasportlary bar we elektron biletleri. Meniň uly gyýdym we oglum bahardan bäri dokumentleri taýýarladylar. Ellerinde ähli dokumentler çağalaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat haty bar. Olara hatda nämäniň yetmezçilik edýänligini hem aýtmadylar. Baryň Libaba ruhsat alyň diýipdirler diýip Adatlygyň söhbetde şaýdýar. Adatlyk radiosunda bu maşgalanyň agzalary barada jekme-jek maglumatlar bar. Emma biz olaryň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen ony mälim etmekden saklanýarys. Biziň bu ýagdaý bilen baglykda Aşgabatyň halkara aeroportunyň migrasiýa resmiýetlerinden resmi düşündürüş we Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagy üçin edil häzir talap edilýän dokumentlaryň anyk sanawyny almak boýunça synanşygymyz häzirlikçe netije bermedi. Emma Türkmenistanyň kanunlary raýatlaryň daşary ýurtlara gitmek hukugyny kepil etýär. Migrasiýa gullugynyň resmi web-saytynda çap edilen maglumata görä raýatlaryň pasporty olaryň şahsiýetini tasdiklaýan we Türkmenistandan girip çykmak hukugyny berýän dokumentdir. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda wizasyz düzgün saklanýar. Bar bolan resmi düzgünlerde türkmen raýatlarynyň Türkiýe gitmek üçin daşary ýurt pasportynyň we uçur biletiniň bolmagy talap edilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanyň raýatlary ýurtdan çykmakda ilkinji nowatda Türkiýe gitmekde ýygyderlik kynçylyga uçraýarlar. Soňky döwürde Türkiýe we Birleşen Arap Emirliklerine barýan ýolagçylaryň uçurdan düşürilmegi bilen bagly onlarça waka ýüze çykdy. Bu ýagdaýy başdan geçiren Türkmenistanlylaryň gurrun bermegine görä köplenç daşary ýurda gitmekde ýananlar şeýle-de ýaşa 40-a ýetmedik raýatlar kynçylyk çekipdi. Migrasiýa gullugynyň işgärleri munyň sebäbini düşündirmändi. Käbir halatlarda häkimetleriň hereketleri ýolagçylaryň açyk nägileligine sebäp bolupdy. Aşgabatyň halkara aeroportunda uçurdan düşürilen ýolagçylar köplenç bilede tarp eden çykdajalarny ýygyna alyp bilmeýärler. Munyň bilen bir wagtda Aşgabatyň aeroportunda uçura goý berilmedik ýolagçylary aldap olara ýurtdan çykmagy ýardym bermek wadasy bilen puluny hem dokumentlerini ogurlaýan toporlaryň hereket edýänligi habar berilipdi. Türkmenistandan çykmakdaky kynçylyklara garamazdan gitdigi çahat köp adam daşary ýurtlara gidýär. Köpüsi gazanjyň gözleginde. Agyr işsizlik bu migrasiýanyň esasy sebäpleriniň biri bolup durýar. 10 oktýabrda Aşgabatdan Istanbula uçan reýsleriň biriniň ýolagçysy Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolup, şol gün aeroportda ýolagçylaryň uçara garaşyp oturan wagtynda howpsuzlyk gullugynyň resmi geyimdäki we raýat geyimlerdäki işgärleriniň gurnan düşündürüşli söhbetdeşligi barada habar berdi. Onuň söýlerine görä 20 minutlyk bu gürüňdeşligiň dowamında Türkiýe barýan ýolagçylary hatara düzüp, olardan kanuny bozmazlyk we jinaýatçylykly toporlardan daşda durmak talap edilipdir. Türkmenistanyň häkimetleri soňky ýylyň dowamında ýurdun daşyndaky zähmet migrantlary ýygyna gaýtarmak boýunça hem çäre görýärler. Adatlygyň hökümete ýakyn çeşmeleriniň söýlerine görä bu çäreleriň ählisi ýurdun daşyndaky türkmen raýatlarynyň sanyny azaltmak maksadyna gönükdirilýär. Şol bir wagtda türkmen hökümeti ýurtdaky ykdysady problemalary, şol sanda işsizligiň bardygyny açyk boýuna almaýar. Adatlygyň ygtybarly çeşmeleri hökümetiň köpçülüge mälim etmekden saklanýan maglumatynda ýurtda işsizlik derejesiniň hususy 2017-nji ýylyň dowamında 60% çemesinde görkezilýändigini mälim edipdi. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Adatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Adatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň Ahal we Balkan vilayetleriniň maldarlary ýylyň gurok gelendigini we meýdanda hasylyň ýeterlik derejede ýokdugyny aýdyp, malgara üçin ot iýmiň ýetmezçiliginden zeýrenýärler.
Aşgabatly synçy Amanmurad Bugaýew bilen söhbetdeş bolan ahalyň Bäherden Göktepe we Balkanyň Bereket Serdar Türkmenbaşy etraplarynyň maldarlary gyş paslynyň golaýlamagy bilen özleriniň juda aljyraňy ýagdaýdadyklaryny, sebäbi döwlet dukanlarynda malgary üçin iýimlik kepegiň, arpanyň satylmaýandygyny aýdýarlar. Buğday hasılının az yığınanlığına bir şayatlığa diyen bir yağda önküyarı bol samanım yok. Bitlerin sopon soluklar, manlarlar, önküyürlerde buğdayın hasıllı gelen yıllarından şol küdölünün yanından buğday samanım eski miktarda satın alıp bol yaptığı vaydiyalar büyür. Şeyle bir elpeşelper bulmadı. Buğdayın hasılının azlığı sebeple onun samanım az olur. Galiberse de şol buğday ürününden sonra onun galiyen kepek umuman görünen okuyup mallarlar gurrun veriyorlar. Dip Bugaýew gurrun berdi. Şahsy hojalygynda müň çemesi, goýun geçesi, sygyry, düýesi bolan ahally we balkanly maldarlar ýylyň gurok gelendigi sebäpli meýdanda göwerýän ot iýimiň hem tasy ýokdugyny, şol sebäpli şu ýyl otdan bede basmak mümkinçiliginiň hem bolmandygyny aýdýarlar. Maldarlar bu gyçylyk dowam etse, onda gyşda öz mal garalarynyň aglabasynyň gyryljagynyň ikuşsuzdygyny aýdyp, olary gyşdan aman çykarmak üçin dowarlarynyň belli bir bölegini satyp, ot iýimi gymmat bahadan satyn almaga da taýýardyklaryny, onun hususy eýçilikdäki dukanlarda hem tapdyrmaýandygyny belleýärler. Sebäbi olar mülk ýerlerine arpa eken daýhanlaryň hem öz hasylyny, ýagny malgary üçin iýimlik arpasyny satyp çykarmaga häzirlikçe howlukmaýandygyny aýdýarlar. 16-njy ýylda mülkdarlaryň mülklerinden ýetişdiren arpasyny şarwadarlar her kilogram 1 manatdan satyn alanlyklaryny aýdýarlar. 17-nji 18-nji ýylyň kışynyň tepkidinde arpanyň 1 kilogramynyň bahasynyň 3 manat çelli ýokarlanan urun berýär. Bir bolin hatda 5 manatdan hödretleri mandarlar şonu mülk ýer bolarlar entek aýdyn hasylymy ýygmadym entek özüme näse gerek boljak ýylen salanma näse gerek boljak men şonu bilem okuyup garap satma howlugan oklar diýe. Dip synçy Bugaýew gurrun berdi. Galbersede maldarlar özleriniň ýetişdirýän mal garalarynyň ýurdun bazarlaryny, dukanlaryny et we süýt gatyk önümler bilen üpçün edýändigini ünsü çekip, etrap hemde vilayet derejesindäki resmilerden kömek soraýandyklaryny, ýöne häzirlikçe netijeli jogap alyp bilmeýändiklaryny aýdýarlar. Türkmenistanda un, çöregiň we arpa buğdaýdan öndürilen önümleriň şol sanda kepegiň gyçylygy indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär we Azatlyk radiosu bu barada iýdigiderli maglumat taýýarlaýar. Döwlet bahasy 30 teňe bolan 1 kilogram kepegiň bahasy soňky 1 ýylyň dowamynda 5-6 manada çenli ýokarlandy. Geçen ýylyň dekabr aýyndan bäri döwlet dukanlarynda wagtal peýda bolýan iýimlik kepegi satyn almak üçin adamlar uzyn nowatlary düzülýärler. Käte adamlardan nowata durmak üçin pasportynyň nusgasy hem talap edildi. Şeýle-de kepek gyçylygynda dawa jenjeller we basawaslyklar hem döredi. Fevral aýynda malgary üçin iýimiň bahasynyň ýokarlanmagynyň we onuň gyçylygynyň mallaryň baş sanynyň azalmagyna, ýagny köpçülikliň öldürilip ete geçirilmegini getirýändigini Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary habar berdi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Aşgabatda geçiriljek sport ýarşyna niýetlenip 1300 komplekt eşik taýýarlanyldy. Türkmenistanyň Dokma Senagaty ministrligine değişli döwlet karhanalary Aşgabatda geçiriljek agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna niýetlä 1300 komplekt, ýagny 7000 töwerew eşik we aksesuarlary taýýarlady. Bu barada Türkmen portal saýty döwlet medeniýetine salgylynyp habar berýär. Taýýarlanan libaslaryň ýarşa gatnaşyjy türgenleri, meýletinçileri, ýarşy gurnoýjulary, saglyk işgärlerini, media serişleriniň wekillerine we hojalyk işgärlerine niýetlenilýäni habar berilýär. Agyr atletika boýunça dünýä çempionaty Aşgabat 2018-iň resmi web sahypasyna bu ýarşa dünýäniň 100 ýurdundan 800-e golaý türgeniň gatnaşykdygy habar berilýär. Agyr atletika boýunça Halkara Federasiýasynyň öz saýty bu ýarşa gatnaşmak üçin häzirki wagtda 91 ýurtdan 693 türgeniň ýazylandygyny aýdýar. Çäre gatnaşmak üçin Türkmenistana gelmegine garaşlayan jemi 1500 adamy 500 sany yerli meýletinçi ýol beretligidir. Türkmenistanda dowam edýän agyr ykdysady krizisiň fonunu paýtagat Aşgabatda 1-10 noýabr aralygynda agyr atletika boýunça dünýä çempionaty geçirilýär. 10 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Olimpiya şäherjigine baryp çempionaty görülýän taýýarlyklaryň barşy bilen tanışdy. Döwlet medeniýetiniň sport çäresine gatnaşýanlara ýokary ýokumlukly ekologiýa taýdan arasy ýermişleriň şeýle-de milli naharlaryň hödürlenjekdigi mahabatly habar berilýär.
Turgunlar üçin niyetlenen naharhanada ýokary halkara ölçeglere hem de sagdyn imitlenmegiň talaplaryna laýyk gelýän birinji we ikinji naharlaryň dürli görünüşleri Türkmen topragyna ösüp yetişýän ekologiýa taýdan arasynda tagamy boýunça deňi taýy bolmadyk gög önümlerden taýýarlanan işte açarlar, üzümler we bakçy önümleri hödürlenir diýip TDH ýazýar. Türkmenistanyň regionlaryna yerli ýaşaýjylar tapgyr 2 ýyl bäri un we çörek ýetmezçiliginden ejir çekýär. Yarışın öň ýany Aşgabatdaky sport tesgalarynyň gabadyna Turgun atly sowda merkezi açyldy. Döwlet telekanallaryna merkeziň tekçelerindäki irimişler dürli iými tönümleri tomoşaçylara ýetirildi. 22-nji oktýabrda hökümet resmiýetleri bilen geçiren iş maslahatyny Berdi Muhammedow Aşgabat şäheriniň häkimine halkara çäräniň öň ýany paýtagtda arastaçylyga bir gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Üstümizdäki aýyň 1-nji 10 günlüğünde geçiriljek halkara sport çäresiniň öň ýany Aşgabat şäher häkimligine degişli ýaşaýyş müdürlüklerinin işgärleri köçelerdäki iýesiz haýwanlary ýygnamak işlerine girişdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary iýdegsiz it pijiklerin zorlukly ýönelýändigini, olary jebir tötem edilýändigini habar berýärler. Bu çempionaty ilki başda Perunyň paýtagty Limede geçirmek meýilleşdirilýärdi. Ýöne yarış geçiriljek sport tesgalary gurulyp ýetişmän soň agyr atletika boýunça halkara federasiýa onu Aşgabatda geçirmegi kararlaşdyrdy. Türkmen häkimiýetleri Aşgabatda şeýle halkara çäreleri geçirmegiň ýurdun beýleki döwletleriň arasyndaky awraýyna goşant goşýandygyna ynanýar. Milliardlarça dollar maliýe serişdelerini karşylap, mehmanhanalary, sowda merkezlerini we sport tesgalaryny wurdurýar. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda WSW turnury boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna niyetlenip paýtagtda Olimpiya şäherjigi bina edildi. Halkara Valyuta Fondu Türkmen hökümetine döwlet karşılamalaryny tygyşytlap, olary esasan olym, bilim, saglyk pudugyny, adam kapitalyny hem de ilatyň gowşak gatlagyny goramaga sarp etmegi maslahat berýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarla. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. NATO Sowet Soýuzy dargaly bäri özüniň iň gerimli harby türüneşik çäresini geçirýär. Günwatar ýaranynyň başlygy 13.000 eskerin gatnaşmagynda geçirilen bu türgünleşigi Ýewropada howp hataryň barha artýan döwri, mümkinçiligiň we jebitligiň aýdyň işaraty boljakdygyny aýtdy. The main phase of exercise Trident Juncture will begin tomorrow in Norway. Türgünleşikleriň esasy tapgyry ertir Norwegiýada başlanar diýip NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg Brüsselde geçirilen medeniýet ýygnagynda ma'lum etdi. Moskwa öz terhetlerini goly sebitlerde geçirilen türgünleşikleri tanqidlady. 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krimiýa armadasyny zoru bilen basyp alan we ýurdun gündogrundaky separatistleri goldaýan Russiýa bilen NATO'nyň arasyndaky gatnaşyklary dart kılnyp bolmagyna galýar. Türgünleşikleri biziň halklarymyza we islendik mümkin garşydasa NATO'nyň gapma garşylygy islemeýändigini, emma islendik howpa garşy ýaranlaryny goramaga taýýardygyny açyk bir görnüşde äşkar edýär. Diýip Stoltenberg nyktady. NATO does not seek confrontation, but we stand ready to defend all allies against any threat. Onun sözlerine göre 25-nji oktyabr, 7-nji noýabr we 13-nji 24-nji noýabr aralynda geçiriljek türgünleşikleri 65 gemi, 250 uçar, 10.000 ulog we saxty düzümüň 50.000 agdasy gatnaşar. Trident Juncture will include around 65 ships, 250 aircraft, 10,000 vehicles and 50,000 personnel. Moskwa NATO'nyň 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargandan soň öz düzümine ozalky Warsawa paktynyň agzalaryny we Baltik döwletlerini goşmagyny provokasiýa hökmünde häsiýetlendirýändigini aýdyp gelýär. Soňky ýyllarda hem Russiýa hem de NATO birigini agresiýada aýplaýarlar. 2017-nji ýylyň sentýabrynda Russiýa özüniň günwatar tewitlerinde Belarus bilen birlikde käbir NATO agza döwletleriniň terhetlerine ýakyn regionlarda Zapad 2017, ýagny günwatar 2017 harby türgünleşiklerini geçiripdi.
Şu ýylyň sentýabrynda bolsa Russiýa özüniň merkezi we gündogry sebitlerinde giň gerimli harby turganyşyklary gurnapdy. Goranmak ministrligi bir hepde dowam eden Vostok 2018, ýagny gündogry 2018 turganyşyklaryna şahsy düzümiň 300.000 töwerege agzasynyň gatnaşandygyny ma'lum edipdi. Stoltenberg turganyşyklarda şahsy düzümiň demirazyk güýçleri we günorta güýçleri diýen iki topara bölünjekdigini, şeýle-de olaryň gezekli-gezegine hüjüm ediş we goranyş güýçleri hukmynda çykyş etjekdiklerini ma'lum etdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WKontakte hasabymyza ýazyň. Bizi gözleg bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Akça etraby türkmenleriň gowçun bolup ýaşaýan merkez hasaplanýar. Akçanyň bazary böleki 4 etrabyň ýaşaýjylarynyň hem köp gelýän ýeridir. Ýöne soňky günlerde Akçada howpsuzlyk şertleri ýaramazlaşdy. Akçanyň owalarynda saýlawlar hem geçirilmedi. Akça şäherini jeňçiler oka tutýar, waraketa atýar. Şonuň netijesinde asuda ilata ziýan ýetýär. Hawan okunyň gelip düşmegi sebäpli ençeme çağa yaralanypdyr. Jowzjan welaýatynyň polisiýa idarasynyň howpsuzlyk bölüminiň başlygy Kemaleddin Ýawar Akça şäherini jeňçileriň ýygyderli oka tutýandygyny aýtdy. Hawan top okunyň atylmagy netijesinde mektep okuwçylary hem yaralanypdyr. Daha fay mermi havan ra be istikamet Uluswali Akçaparta Kudakan hem de şamil است. Akça etrabynyň öňkü hakimi Annamrat Şahynyň aýdýşyça Akçanyň 5 etrabynda howpsuzlyk şertleri yaramazdyr. 3 etraba talibanlar iýeçilik edýär. Ýollar hem ýapyk. Akça şäheriniň hem 1,5 kilometr golaýynda talibanlar hereket edýär. Talibanlaryň öňüni almak hökümet güýçlerine başartmaýar diýip Şahy belledi. Baş uluslarlyk Akçanyň ýagdaýy onça bilen ýaxşy däl. Baş uluslarlykda 70 kışlaga kadar talipler elinde, 3 uluslarlığında cidahan talipler etrafında jay alan, hatta Akça uluslarlığının Murdian uluslarlığa geçen yolu kayıt, gidim gelim kayıt bar kelbilemiz yok. Murdian uluslarlığının taliplerin elinde yolan 4 taraftan kayıt. Geldik Akçanyň doğrusunda, Akçanyň o şäheriniň içinde hem bizler etrafında bolup duran taliplerin uzaklığı 1,5 kilometrlik jaýlary bar, hatta bir hil jaýlarda 2 kilometr olar jaýlaşan. Ezidullah'nın ayağına ve arkasına ok tegipdir. Ezidullah yaralanypdyr. Zahma eremäşim ýanyna barýardym. Soň gaýdyp ýatydym, hawan gelip düşdi. Soň ayaklanma diýdi, kama diýdi. Soň rükşä menip şefahana bardyk. Soň bäri gaýtdy şygyrlan. Mektep baryp mene uruşup ýatyrlar. Beýleki bir yaraly çağa Nazar Muhammediň aýdyşyna garanda onuň hem ayagına we göwsüne ok tegipdir. Nazar Muhammed hem merkez Şuburgan şäheriniň keselhanasyna ýerleşdirilipdir. Hawan düşdüne gel. O zaman terada seýdi, soňsuz ayağıma geldi. Göğsüme geldi. Ezidullah'nın atasy Abdulkayyum aýtmagyna görä ýagdaý dartgynlygynda galýar. Akça etrabynyň ýaşaýjylary perişan halda. Edere iş ýok. Ýygyderli uruş bolup dur diýip Abdulkayyum bildirdi. Wediye döktü aramlyk ýok. Merdim bir perişan. Hiç bir garypçylyk, hiç bir nemeçilik ýokdur. Ederine goýan ýok, bir gaýry uruşu, janjalu. Şoneme bilen merdim perişan bilkul. Jowzjan welaýatynyň 10 etrabı var. 8 etrabynda türkmenler gowçun bolup ýaşaýarlar. Welaýatyň 3 etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Hamyap etrabyny jeňçiler basyp aldy. Böleki etraplaryň obalarynda hem jeňçiler hereket edýär. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.